Lewawın dolandırış merkezinde biometrik pasport almak ýa-da onu täzeleme üçin nowata diňe ýylyň aýagyndan başlap ýazga durup bolýar. Bu çäklendirme ýurtdaky agyr ykdysady krizis, iş statlarynyň köpçüliklerini kemildilmegi netijesinde barha köp adamyň ýurtdan çykmak ugrundaky tagallalaryna gabat gelýär. Munuň bilen bagly mümkin korrupsiýa hadiseleri barada hem maglumat gowuşýar. Ýurdun tas ähli welayet merkezlerinde sol sanda Aşgabatda raýatlaryň biometrik pasport almakdaky kynçylyklary şu ýylyň başynda güýçlenip başlady. Ýurdun käbir tebitlerinde biometrik pasportlar üçin nowatlar ençime ay soň berilse, käbir welaýatlarda pasport bermek işi wagtlança toktatylýar. Türkmenabadyň migrasiýa idaralary 1-nji ýyldan başlap nowata ýazylmak üçin talon bermegini besetdiler. Häzirki wagtda diňe mundan 2 ay öň nowata ýazylan raýatlaryň ardalaryna teredilýär. Nowata ýazylmak üçin dekabrda gaýtadan gelip görmek maslahat berilýär. Diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren ýerli ýaşaýjylaryň biri 5-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ýyla darasynda biometrik pasport diýilip tanylýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeke-täk resmi nama höküminde kabul edildi. Ondan öňe ýurtda hereket eden içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagynçylyk girdildi. Türkmenistan öz raýatlaryna biometrik pasporty diňe ýurdun içinde berýär. Köp ýurtdan tapawutlykda daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik wekilhanalarynda pasport bermek göz öňünde tutulmaýar. Bu sebäpli biometrik pasport almak isleýänleriň arasynda hususan da Türkiýede pasportlarynyň möhleti tamamlanandan soň onuň möhletini uzaltmak üçin izine gelen raýatlaryň hem köpdigi bellenilýär. Habarçymyzyň migrasiýa idarasyndaky çeşmesi özlerindäki bu bökdünçligi tehnik ýagdaýlar bilen baglanyşdyrdy. Ol häzirki çäkli işgär sananyň sol sanda ýüriti blanklaryň ýetmezçiliginiň hem adatdan daşary artan talaby kanagatlandyryp bilmeýändigini öňe sürdi. Sol bir wagtda paranyň öwedine ençime ay öňünden resmi taýdan nowata ýazylman hem pasport üçin ardany tapşyryp bolýandygy bellenilýär. Her adam başyna $500 berseň, arzany şol wada kabul edýärler. Pasport adatça 40 günden soň taýýar bolýar. Ema elbetde parany berer ýaly ynamdar araçyny hem tapmaly bolýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi aýtdy. Azatlyk bu mümkin korrupsiýa hadiselerini resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Türkmenabadyň migrasiýa idarasy hem kommentariýa bermedi. Emma durly çeşmelerden gelýän tasdiklanmadyk maglumatlarda alym berim hadiselerini pasport almak işinde giňden ýaýrandygy bellenilýär.